Salam mähriman doganar. Hatay dilini, türkmen dilini öwrenýäryn atda YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Ähliňizden berişiňiz ýaly men indi tapaklarymy iki bölüp goýaryn. Bir başlanýanlar üçin we beýleki orta derejeler üçin. Orta derejeler üçin esasen HSK-ni taýarlamana kömek edýäryn. Geçen saat mene ýa beýle geçipdim, ýani sözleriň üstü bilen biz HSK-ýa taýarlanarys. We geçen saatdaky alfabet boýunça ilki A-ny, ýani A harf bilen baglanşykly sözleri dola geçdik. Indi bugünkü videomuz diňe B harf bilen baglanşykly sözlerden bolar. Geçen tapar belleşim ýaly ähli sözler ýa-da has içinde gerekli sözlerimizi saýlap alýarys. Mysal üçin 16-njy sözde seredeliň ba, şeýledimi? Banyň eger bilýän bolsaňyz iki sanak manysy bardyr. Eger bilýän bolsa kommentariýada görkezmäňizi saýaryn. Eger bilmeseňiz men size öwretip geçmekçi. Ýani ýaňy belläp geçişim ýaly iki ýagdaýda ulanýar we iki ýagdaýda hem sözler soňuna gelýändir. Birinji ýagdaý haýsy ýagdaýda ulanýar? Haçan sen berýän soraň, ýani garşydaşa berýän soraň 50%-ni sen özüň bilmeli we galan 50%-ni şo soraýan adamyňdan tasdiklatmak üçin soraýarsyň. Mysal üçin sana telefon gerek we garşydaşdaky adamda ýan düşnükli şu wagt ähli kiçiden ulaçyly hemmelerde telefon bar we sen şonu arkaň şeýle sorap bilýän. Ni ýo şoujy ba? Ni ýo şoujy ba? Yani sen уже bilýän şol adamda telefon bolaýmaly, şeýledämi? Birinji ýagdaý şular ýagdaýdadyr. Birinji bahany ýekelikde terjemesi mymy diýen goşulmany berýändir. Ýani sende telefon barmy? Ni ýo şoujy ba? Diýerseňiz. İkinji bahya men aýdýarmy sözüm soňuna gelýändir. Ýöne bu ýerde berýän manysy onuňky teklip etmek. Mysal üçin 我们去图书馆吧。我们去图书馆吧。Yine bir misal. 我们骑自行车去吧。我们骑自行车去吧。Duýýaňyzmy? Ýani birinji misalda men kitapxana etmek teklip edýän. İkinji misalymda bolsa velosipedli ýani tyrly nire gitmeli soda şu taýyk tyrly etmegi maslahat berýärin, ýani teklip edýärin. Bilen indi sözümüz bolsa 帮忙 we 帮助. Şu iki sözden ibaret bolup durar. Näme üçin ikisini birden alýan? Sebäbi şu ikisiniň tapawadyny aýdasym gelýär. Ýani 帮忙 bu garşydaş adama sen fizikiski tarapdan kömek etmegiň aýdylar. Ýani sen şoňa derek şonuň bir işini ýerine ýetirip bermegiň aýdylar. Hereketli üstü bilen. A 帮助 bolsa adama ruhy taýdan kömek etmek. Ýani aýdalyň meniň iň ýakyn joram synada nikalýar we men şoňa ruhy taýdan gollap berýärin, ýani köşüşdiriji sözler aýdýaryn. Ene şular ýaly ruhy taýdan kömek diýilýär. Bilen indiki sözümüz bolsa 抱歉 抱歉, ýani şu söz bilen bolup gider. 抱歉demek ýani duýbuçy diýisi. Yani ötünç soramak manysy bardyr. Ýöne 抱歉bilen bagly ýene bir söz bar. Meňzeş. Olam 道歉. Eger bilýän bolsaňyz. Ýöne ikisiniň näme tapawydyr? Gelin onu öwrenelim. 抱歉 we 道歉. Şu ikisiniň sizin pikiriňizçe näme tapawdy bolup biler? İkisi ötünç soramak. Yani duýbuçy diýisi. Ýöne 抱歉bu haçan sen aýdaly birini goýuna degdiňmi kaň dep şu ýani ýüregiňde seniň nähiliňe narahatlyk bar. Goýuna degdimmi kaň dep şonu ötünç soraýan. Ýa mysal üçin awtobusda gidip barýan kaň birini aýanyp basanýaly duýan. Ýöne sen basmanyň bilýän. Şolar ýalykda sen basmy kaň dep şol adamdan sen ötünç soraýan. Ýani 抱歉ýa. A 道歉bu bolsa sen ýa bilýän öz eden işiň dogry däldigini we garşydaşyndan ötünç soraýan. Ýani 道歉demek bilen. Eýem şu 道歉demek, eýem öz aýdýar sen öz ýalňyşyňa düşünendiňi. Bilen indi sözlerimiň biri hem bi, ýani bi bu deňeşdirmek bolup gidýär. Şoňa meýle şeýle bir kısa sözler bar. Olam bi, ciao.
we duýby. Ýöne bularyň arasyny näme tapat bar? Gelin şolary öwrenip geçelim. Bi haçan ulanylýar. Haçanna iki sana bir meňdeş zady öz arasyny deňeşdiren ýagdaýymyzda. Mysal üçin aýdalyň, iki sana bir meňdeş ruçka, ýöne olaryň uzyny we gysgalygyny deňeşdirenimizi aýsak bolýar. Mysal üçin 这个笔比那个笔短。Ünferýäňizmi? İkisem bir ruçka meňdeşligi boýunça, ýöne uzyny we gysgalygy boýunça bir meňdeşler. Ýöne bu ýagdaý bi diýilýär. Ýöne haça bija we duýby ulanmaly. Ýagny deňeşdirýän iki zadymyzyň görnüşleri bir-birine meňdeş bolmaly. Aýdal iki sana firmanyň zatlary. Mysal üçin iPhone bilen Samsung deňeşdireli. Şolaryň funksiýalaryny. Ene şolar ýalyk ýerlerde duýby bilen bija bolanýar. Ýene bir bilmezatlaryň biri hem bija işlikden başga hem hali bolup biler. Ýagny ol bija sypatyň öňüne goýulýar we ýagdaýyň gowmaya erbetdigini aýdyp geçer. Mysal üçin negotiation bija ha. Şoň meňdeş. Doganyr, düşünýän ýeriňiz bar bolsa kommentariýada görkezip bilersiňiz we enek sapaga çelle hoşda bolan.